Hemmä salam. Bu gün Daşoguzda myhmanlarymyzy Türkmenaladaky köle gidip barýar. Ana lastoçka o nesip edenden. Bärem üç atly. Bilýänsiňiz, bärden Türkmenaladan kän oglan görýändir bizi. Türkmenala degişli öýdýän şu ýerem ýalňyşmasam. Degişli dämi? Hä, Baýramala degişli ekeni. Üç atly diýilýän ýer. Bu ýadygärlik. Şu häzir ýazgysam bar. Şu ýerde Beýik Watançylyk urşunda 97-nji Türkmen at diwiziýasy gurlan. Ýagny şu ýerde ýygnalyp zat eden-de, şonuň üçin şu ýerde ýadygärlik galan. Ýazgysyny, suratyny alyp goýjak. Laýk kommentariý goýaňyz, dostlaryňyz bilen paýlaşýaňyz. Nesip bolsa. Bizem hawa köle ugradyk, zatlarymyzy Dem alyşdyrdyk. almana. Gružorny şu wagt häzir. Lastoçka münýäs ýörýäs. Lastoçka sonda du. Şuň ýaly. Bärde-de türkmençesi ýazylan. Beýlede-de orsçasy ýazylan. Ine. Şuň ýaly. Üç at. Şuň ýaly ine. Indi e, gitýäs nesip edenden e, mangal sangal diýen ýalyk i dem alyş betinden olar nesip etse. Makgeýä minipdir ha. Hawa, ba, balyk tutup berjek diýe daýanç. Günden bäri sebäbi ýene gidip barýar. Ha. Lastoçkasy. Daýkoň lastoçkasy ine. Tam Türkmen aladan oglanlar bärde. Ine dostlar geldik. Lastoçka gynany iýip gelýär. Ine şuň ýaly ýerlere geldik şu wagt. Gaty gowy. Köle serediň köle. Açyk meýdan. Gaty gowy ýer. Men-ä haladym. Siz nähili haladyňyzmy? Atmosfera serediň. Lastoçkanyň gelşine serediň o. Gaty gowy. Ine ine ine. Ine meýdan. Uly giden meýdan. Lodkadam bar eken. Gaty gowy. Lastoçka geldi ine lastoçka. Bu başga. Nätdi? Bu başga. Indi gowy ýere getirdim. Gaty gowy, gaty gowy. Bu wapşe başga. Lodka da bar. Gaty gowy. Lastoçkadam getirdi. Bu bu ýerlere getirdi bu tüwelem. Gep ýok, söz ýok. Ha, muň ýaly ýerlere bolanokda bu maşyn ýöne geldi. Zakon. Zakonny geldi. Ana şoň ýaly. Ol kölegaý dälmi? Indi göreli ýerleşip zat edip oňa görä. Owadanlyga serediň ha. Serediň şu wagt e, ýoluň aňyr çetindedik biz. E, ýoluň diýende şul e, kölüň aňyr çetindedik. Göni aýlanyp geldik bu taýdan. Şuň ýaly owadan ýere geldik seredik, owadanlyga serediň. Göm-gök öwsüp dur hemme ýer. Gaty gowy. Howadan başga eýýäm uje degişdi howa. Gaty üýtgedi howa. Gaty howasy gowy, arassa ýer. Gaty gowy. Şu wagt şu taýda saýada agajyň saýasynda oturýas diýip, aňyr çetinden gördük. E, beýle geleli diýdik, geldik. Ana, laçkasy durandyr daýkan. Taýda oturýas nesip bolsa häzir. Eee, şaşlik bişirmäne şu wagt bärden odun alaly. Gury odunlar bar eken. Ondan şaşlik bişireris nesip bolsa. Dostlar şu wagt biz serediň. Mangaljagaz ýakyldy. Daýko bize balyk tutup berjek diýýär şu taýda. Serediň garmaga zyňdy şu wagt. Köle ullakan kölden ýagny biziň üçin bir balyk geler öýtýä, e, geler öýtýä de tutup berýän diýýär hökman diýýär. Ana şoň ýaly görýäs. E, balyk bolarmy bolmazmy nesip bolsa. Bolmaz diýýär. Bolmaz diýýärmi? Hany bolar da bolar diýdiň. Hiç goýam. Gaty gowy ýöne bara. Howa başga. Meň üçin aslanlar howa. Mangal bişirip berseň bolýar ona. Mangalam bolýar da. Mangala ýokda men ýöne. Ona gördük be. Ha. Agaç serediň gaty gowy agaç. Saýasynda otyrsyň. Ýene Daýko ýemelere başlady. Işine. Işine. Şuň ýaly paketler galýar-a. Şeýdip bir pakete salyň, uçmasyn. Baklažan serediň. Muna men Russiýada öwrenenim. Şeýdip bir gapdalyna salýaň. Ikinjinem bärden. Baklažan maksimum uly şompurda giň bolýar lül üçin. Şoňa bolýar gül ýalak. I alyp göni oda oklaýmaly baklažany. Sebäbi otda bişende-de hiç zat bolmaýar, ýanmaýar. Daşy ýanmaly şoň asly. Şu pomidor. Edil şoň ýalak. Maksimum ýogyn şompulla goýýaň, şu ýerini aýyrýaň. Şuny aýyrsaň, ony bişenden soň aýyrmak problema. Biziň mangalymyz inçe-de o. Ruşnoý mangal-da çemodan bolýar. Şeýdip üç-üçden salýas. Ýogyn şompulla ýogyn. Bazarda çal. Bazarda salar. Gelirik. Çaýmaşyp aldyk bir paketi. Hop. Boldy. Musurlama. Indi kartoşka. Kartoşka maksimum kiçi bolmaly we inçe şompula oturdylýar. Soň ýuwarys biz muny häzir ýapdan-da. Asly ýuwup zat etseň bolýar. Ana. Iň inçe kartoşka. Köpüsi bu kartoşkany gaýnadybam zat edýändir. Edil kafelerde zatda gaýnadyp goýýarlar azajyk. Soň klient gelip zakaz edende rezko bişer ýalak. Şondan. Laýfhak bu-da size. Gaty süýji bolýar Atabek. Ýadyňa düşýär sen kartoşka näme ýaly diýipdiň. Hawa. Ýadyma düşýär. Gaty gowy bolýar mangalda. Kankan çaýyny ber dedim git dur. Aha. O bolgarskiý burçam edeliň. 14 däş sany. Näme üçin şeýle dakýanymy bilýäňmi? Pişende ýumşaýar-da o. Aýlanmak. Bärde-de ýene tanka çaýy goýup goýberdi maksat. Gaty gowy tanka çaý. Gaty gowy gitýändir odun çaý. Entek balyk düşenok. Entek düşenok balyk. Ine bärde taýýarlandy. Şu ýaly edip taýýarlamaly eken. Şu ýaly edip taýýarlaýaň. Ondan şu ýaly joga goýup alýaň. Gaty süýji bolýar diýýär. Muny Daşoguzdanam etdi Daýanç. Gaty gowy boldy. Äý bilemok nätýär bul okaýan bir zatlar. Biz-ä etdik onça meňzemedi. Bula bir zatlar etýän bolmaly. Sen bu näme şompula geçirip zat okaýaň bir zatlar. Gaty süýji bolýar da o. Oput diýilýär. Aa. Oput mangalla işlän oglanlar bar bilýändir. Gaty atresmi şu. Hawa hawa oput bilen şo derejä gelýäňde gepiň gysgasy. Zakonny. Zakonny bolýan ekende. Zakonny. Ine dostlar, gowa diýip şaşlyk bişdi. Hmm, zakon. Baklajan, pomidor bar. Gaty gowy. Çotki gitdi arassa howada. Manzara serediň. Gaty gowy gitdi. Ana onda bize afiyet bolsun diýere. Ana şoň ýaly. Ine dostlar, ine şuň ýaly. Zakon ikinji parçadyr bu. İkinji Po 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 po. Şeýtýän. Po. Ine. Towuk. Gaty gowy gitýär bu häzir ikinji parçamyzy iýýän. Indi ikinji, ikinjini iýýäs. Pomidora jal serediň. Onda Adı näme o? Baklajan. Baklajan. Ýatdan çykdy. Mundan hem ine towuk lüle birinji parçada Iň esasy zatlaryň biri bar şu taýda ine çaý jan. Ha, tanka çaýymyz bar ine. Hani men şu taýda bir aýdym aýdyp beren telif hakkı barmy ýokmy? Наливай чайханщик чаю вместо крепкого вино. Я вам музыку сыграю, где танцуется оно на востоке. Та-на-на-на, я на востоке. E, gaty sowukdyr suw ama. Ha. Normal gelen suw. Zakonny. Ne o? Soğuk su. Su soğuk. Zakonny eken. E, su gaty sowuk. E, su gaty sowuk. Su gaty sowuk. Karnına çirin akıyor. Ha gittim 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 gittim. Hop. Ha GoPro'dam ýöredi. He ýanynda tut beýle ýanynda. Ha? Üp. Huh. Gaty gowy gitdi. Hüp. Huh. Oturan ýerimiz şu taý Aslavnoý şu agaç saýa berýär-de şu wagt. Aslavnoý şol. Ana şoň ýaly. Gepiň tümmegi. Menem-ä suw gatyrak sowuk eken. Mundan beter kesel bolmaly. Hasta. Şonuň üçin çykaly. Ine dostlar, bäre priroda gelip iýip içdik, zat etdik, arkaýyn oturdyk, şaşlyk gowy. Daýko elleriňe saglyk, sag boluň. Gaty gowy boldy, çotki gep ýok. Prosto super diýer-ä şoň ýaly. Agam sag boluň, myhmançylygyňyza gaty gowy. Gep söz ýok. Senem hoş geldiň agam. Aw, aw sag bol, sag bol. Ana şoň ýaly gaty gowy boldy bara. Esasanam suwa düşenimiz gaty gowy boldy. Çotki. Ina bu zakada serediň gaty gowy. Şu jaýy şeýle de serediň. Surada düşdük zat etdik bärden. Gaty gowy serediň. Balykda geçip ýörler. Super boldy. Super, super. Gaty gowy. İçinde tankan çaý bardyr, muň kofe ýokdur. Gaty gowy boldy ýöne. Super. Mine oglanlar, video şuň ýalak boldy. Ýerleşýän ýerimiz Türkmenala köl, e, köw diýseňizem bolýar, Türkmenala gök suwam diýerdiler dämi şuňa gök suw elek. Tret platina diýär. Şuňa gök suw haýsy bolýar, elek bolýar. Aw, a, ona gök suw başga bu tret platina da diýilýän ekeni, ýaňy adyny görensiňiz wideoň başynda da. Garoç şuna şuň ýalak video boldy. Awa geliň görüň, oturyň, ýöne gaýrat edip musuryňyzy alyp Şu bagažyny ýükledim men özüm. Çöpläp otyr sawa. Gaýrat ediň musurlaryňyzy alyp gidiň gelen mahaly, oturan mahaly. Gelip ýörite Prirodany arassa saklaň diýjek bolýasda. Hawa. Hany iň esasy janyňyz sag bolsun, galan zat bolar. Hawa. Janyňyz sag bolsun, elmydama janyňyz sag bolsun. Hemişe hawa başyňyz dik bolsun. Hawa balam düşüp otyr nesip edenden. Ana şoň ýaly kanalymyza podpisasiýa etmäni, like basmany ýatdan çykarmaň. Özüňize gowy serediň. Hemişe balyk tutup ýöräň.